Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Bazen men özüme bir sorag döreýär. Ki Medine-i Munewweredäki ýehudylar we mesihiler, hasdan has ýehudylar. Şola 100 ýyl öwünçäk Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň pygamber boljagyna iman getirip, ştadan dörejegine iman getirip, ştadan mebus boljagyna iman getirip, 100 ýyl öwünçä şöyle göçüp gelipdirler Mekke-Medine. We şofalar gözleşerlermişdikler. We şo suratynda eger bir-birini wursalar bir zat etseler, şu ahyrky zamanyň pygamberi gelse bolýar, türkmeniň dilinde siziň ataňyz ýakarys diýşi ýaly. We aralarynda doga ederlermişik, ýa Allah şu ahyr zamanyň pygamberiniň hormatyna biz jeňlerde piruz et diýerine Hudaý Taala pygamberiň hormatyna şu dogadan kabul edip, Jeňlerde piruz bermiş diýýär. Emma gynansak-da soňram sen şula gelende, pygamberiň pygamber bolup gelende şol milletiň ýüzden 99-y kafir geçipdir. Onam sen şu aklyň kabul etmejek bolýar. Näce bolýar? Gözleşip duran zady, bilip duran zady, ygrar edip duran zady, halka tebliğ edip duran zady, diýip duran zady. Gelende şo kabul etmeli, näce kabul etmeli şol adam? Onda men şoňa oturyp oýlanamda, men şoňa özüm bir jogap tapdym. Ki şol ýehudileň bilip durup inkar etmekligi we bilip durup da barahym edip bilmesizligi biziň de öz zindigimizde bar şo zat ýani. Biziň de zindigimizde şo bar zat. Ýöne biziňki o jüreki nauzbillah dinden çykarsyn, imandan çykarsyn biziňki o jüre däl. Biz ýene ondan bärde nefsimize taby bolýas, dogry däl. Şu wagt öde biz bir mejmuada otyrys. Biziň ýa 24 saat ýaşaýşymyzda nagadyr hem amanet piş gelýär. Etmelilen etmelilerden. We biz şony bilip dursun dogrulygyny ýa dogry dälini. Emma neftimize birülmäni şony etýäs ýa etmeýäs. Bolýar ýa bolanak. Eýni şo suratynda onda da şofarym bolupdyrlar ýani. Şolaň neftleri ýene beter çişipdirler, olar imanyň uraýlanypdyr. Ýani kyýamatyny ýakapdyrlar ýani. Abdullah ibn Salam radıyallahu anhu Ýehudyň ulamalarynyň birimişdir. Odan bu da Pygamber Hudaý Medinä gelende şu öwünden çykypdyr da. Am Pygamber Hudaý şey mübarek çehresini gözläp, şu görenini aýtdy diýýär-de, şu şu ýüzi göz ýalançy adam ýüzi göz däl diýdi. Pygamber Hudaý sen şu nurany ýüzüni görenini aýtdy diýýär. Şu ýüzi göz ýalançy adam ýüzi göz däl diýdi. O soňram da Pygamber ýanyna geldi diýýär, iman getirdi diýýär. Osam ýa Resulullah diýdi, diýýär, men iman getirdim diýdi. Ýöne men gowumyny tanýan diýdi, Ýehudyň gürrüňi. Şular şeýle bir teleke gowumdyr. Haky kabul etýän zat däl. Maslahat-da bolsa, men geleýin perdäň yzyna, ola gelsinle, menden şolaň hakynda sora diýdi. Siz Abdullah ibn Salam näce görýärsiňiz? Näme forma adam görýärsiňiz? Ondan soňram men iman getirdim diýip aýt şolara. Men aňyrdan özüm çykaýyn osam. Osam görşüler näme etýär diýdi. Ýani ýehud milletiň nefsi şijire bir çişipdir. Öz aýtýan bolsa hawa, ýoham da ýok. Ýani şu wagt biziň aralarymyzda bar-da. Ýani sen maş öz aýtýany bolsa kabul etjek. Ýogsam kabul etjek däl ýani. Ýani hak bolsa men kabul etjek diýen duýgy ýok. Dogry bolsa men düşünjek diýen duýgy ýok. Şu awwal bir zat kellesine gaçypdyr, bolsa şo, bolmasa esen kabul etjek ýa diýen duýgy bar. Şondan Pygamber Hudaý sen bulary çagyrýar, ýa ýehudileri. Bir mejmua bolup gelipdirler. On Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem olardan Abdullah ibn Salamdan soraýar. Şolaň alymy indi. Abdullah ibn Salam hakynda näme diýýär? Huwa alimuna diýdi. Biziň aňrybaş alymymyz, huwa seýýiduna biziň başlygymyz, we afdaluna biziň aňrybaş fazyletlimiz, falanymyz, falanymyz, muny ho arşa çykardylar diýýär. Pygamber Hudaý sallam diýdi, eger şu iman getirse siz näme diýýäňiz? Boljak zat diýdi diýdi. Abdullah iman getirer, Abdullah aňyrdan çykdy diýýär. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bir sevmän durdy diýýär. Ente akbahuna Biziň aňrybaş telekämiz, nejisimiz, falanymyz, falanymyz gyýyk-çygyp çykyp gitdi-de diýýär. Şonda ýaňky sahaba diýýär, Ýa Resulallah, men şundan gorkýardym diýdi. Men gowumyş, men, men gowum tanýan, men şundan gorkýardym diýdi. Ýani wede şolaň öwünde dünýesi aýlanypdyr, magamy, mensebi, mugyýeti aýlanypdyr. Şu wagt sen nagada adamlar bardy, hatda ulamalardan baryp oturyşaňda, Näme diýersiň? Aýtýan hak şoň diýýär-de. O ne eden hak? Aý diýýär, Hudaý ki, Näre kim Kemaletdin ötüde o muňa bir diýipdir-de, haý, sen meni çörekden keşek bolýaň diýipdir-de. Sen meni çörekden keşek bolýaň diýipdir diýýär. Bahreýnden ýok. Ýemen bilen Arabystanyň merdiniň arasynda bir topar araplar ýaşaýarmyşdyk. Nejran diýen ýerde. Bir 60 atly bolup gaýtýarlar Pygamber Hudaý salamyň ýanyna. 60 atly tamam ulamalary. Bir däne paplar bolýar Mesihden. Keşişleri, gysysleri, rahaplary, abytlary tamam bir jemaat 60 at bir sen tesewwür et. O da atly atda da men diýip duran atlar gursaklaryndaky şaýlardan goýugly. Öyle-de ulakan don, selleli, sakgally, şu bir bir haýbatly jemaat geldi diýe Medine. Sahabalar biz şu wagta çenli şeýle jemaat göremzok diýdi. Beter bir sylagly jemaatmyşdyk. Ýaňkyna gelýärkäle ýolda şoň başlyklary bar. Başlyklarynyň adyna eger ady ýadyma düşse, şonuň iň ulakany şu. Haris bin Alkame diýe. Şol awadan gatyr barmyşdyk. Pygamber sallam görmäne gelýär diýip şu alçak bolup gelýärler-de. Şonda ýaman ýakyn gatyr taýdy diýýär aýagy. O zaman gapdalynda Kerz ibn Alkama bar. Şoň dogany, alymyň dogany. Ta'sel ab'ad diýip pygamberimize söwdi diýýär. Doganynyň gatyr taýdy diýýär, alym doganynyň. Bu şony falibet alyp pygamberimize söwdi diýýär. Allahyň rahmetinden daş bolsun. Şoň garşy barýas. Şu terek adama garşy nauzbillah. Pygamber ýalan pygamber diýip duran şoňa garşy barýas diýip diýýär. Şon falibet alyp pygamberimizi söwdi diýýär. Omýanky alym dogan diýipdir, ta'sa ummuk diýipdir oňa. Eneň heläk bolsun diýipdir. Söwme şoňa diýipdir. Men şoňa söwdüm diýipdir. Şu ýalanda men pygamber diýip duran söwdüm. Söwme şoňa diýipdir. O näme söwmeli diýipdir? Hak şo diýipdir. Ony ne kabul etmeýär diýipdir. Lianne haula'il muluk patyşalar u'tuna amwalan kesire. Kän mal berildi. Mulk berildi, ýer berildi, ýurt berildi. Oňa iman getirseň bular näme etmeli diýdi. Oň şonda kerz içini çekdi diýe. O bile bilýän o. Bu kyssasy daraz. Gelýärler hem Medine. Pygamber Hudaý salam wagtynda Sahabalar ýaňky aýdan gürrüňim bir äjip bir jemaat diýýär. Şu wagt şeýle şeýle obahatly jemaat görmäpdir sahabalar. Geldi diýe ikindi wagtynda mesjitde öz namazlaryny okydylar diýýär. Şon olar da namaz okaýarlar. Şu wagtda ýahudiler güne üç wagt namaz okaýarlar. Bu zaman mesihilerde tagryban namaz galygylyndy. Om sahabalar muň öňüne geçjek boldy diýýär. Allahyň öýünde müşrikler kafirler namaz okymalylar. Pygamber Hudaý zat diýmäň diýdi. Olar namaz okydylar diýýär. Soň oturyşdylar diýýär. O Pygamber Hudaý şeýle munazir etýärler. Oşa duratynda Pygamber Hudaý olary ýeňdi diýe. O soňra da bula kabul etmeýän diýe, çyk gidili diýe. O nahaýdan şu jamaatdan fakat şu ýanky Kerz ibn Alkama şol öwrülip musulman bolýar. Galan 59 neferi imansyz geçip durdy ýani. Ýani o da aýtjak bolýanym şi bir geň zatda sen bilip durup kabul etmeli. Näme diýip şo? Çünki şu gurur bar, tekebbur bar. Saňa diýsem bar, mellik bar, mal bar, mülk bar, aňyrda magam bar, mensep bar, riýasat bar. Şo zatlar many bolýar adamyň näme etmesine, şony haky kabul etmesligini, ýa haka taby bolmaslygyna. Biziň öz zindigimizde bar ki, ýani bäz nagdar bolýar, şu wagt mugyýetler bolýar, biz nebsimize taby bolaýýas ýani. Emma biz soňam toba etýäs, soňam istigfar edäýýäs. Soňam ýaly bagşy diýip aýtýas ýöne. Ýa bolsa-da biziňki awunjak-döwünjek. Emma ýahudynyň goly beter ulakan gurulmyş diýen. Olaň nefsleri beter çişipdir, imany Hudaý saklasyn şo derek defelapdyr. Odam şo taýdan mara şi ehsas, şi ahlagy biz özümizde tejdid etmeli dol. Şi aňyrdan biri agaý falaý meseme işim bar. Bir entikadym bar, bir aýtjak gürrüňim bar diýse, şonda içiňden näme diýmeli, şu aýtýan gep hak bolsa, men kabul etjek şuny diýmeli. Şu maňa haýyr-haşy diýip bara, şu ehsasy özüňde döretmeklik gerek. Çünki Hudaý Taala näme diýýär? Ittakullah, Allahdan gorkuň we kulu kawlen sedide, dogry kepläň diýýär Hudaý Taala. I'dilu walaw kana walaw ala anfusikum. Adyl boluň, egerçe öz aleýhiňizde bolsa diýýär. Öz aleýhiňe, awul walideýn, ene-ataň aleýhine-de bolsa, dogry kepläň diýýär. Şon dogry Allah Taalaňky-da. Sen dogra dogry diýseň Hudaýa kömekçi bolup durdyň. Hudaýyň täýidi. Emma sen dogra eger dursaň, ony inkar etseň ýa masgara etseň, Hudaý bilen talap bolýaň, Hudaý saklasyn. Allah Taala towfik bersin haka taby bolmaklyga.